Hindistan ve Türkmenler. 1. bab. Hindistan'da Türkmen devletleri barada tarihi çeşmeler ve edebiyatlar. Arap Pars dilindeki çeşmeler. Deli Türkmenlerinin sultanlığı, Kutupşa Türkmenlerinin sultanlığı, Hindistan'ın orta asırlardaki tarihinin mühim bölügidir. Hindistan'daki Türkmen devletlerinin tarihini öğrenmek barada şol döwürde Arap we Pars dilinde ýazylan bir näçe mühim ähmiýetli çeşmeler bar. Hindistan'da höküm süren Türkmen sultanlary öz eden işlerini tarihi galdyrmak üçin köşüklerini tarihçi alımlary, mewritnamaçylary saklapdyrlar. Döwlet işlerine belet, resmi maglumatlar el yeterli bolan bu alımlaryň işleri käbir kemçiliklerine garamazdan şol döwrüň tarihini dikeltmekde bizim üçin gymmatly çeşme bolmagyna galýar. Hindistan'da Türkmen sultanlary ilim adamlaryny elmi dama gowunmarlyk edipdirler. Alaeddin Muhammed Halaci Bihari eýelände bu yerinin kitapxanalarynda musulman alimlarynyň ygtyýaryna bermegi onun ilyma nähili ähmiýet berýändigini görkezýär. Ene dili, Türkmen dili bolan bolsa, Hindistan'da Türkmen devletlerinin köşüğünde döwlet dolandyryş işleri Pars diline alyp barlypdyr. Şol sebäpli de döwrüň tarihi mewritnamalarynyň hem şol dilde ýazylanmagy tebigidir. Deli Türkmenlerinin sultanlygyna değişli Pars dilinde ýazylan çeşmeler Minhajuddin Cüzcani'nin Tabaqat-ı Nasırı, Ziyauddin Barani'nin Tarihi Firuz Şahi, Şems-i Sırac Afif'in Tarihi Firuz Şahi, Yahya ibn Sirhindi'nin Tarihi Mübarek Şahi adlı eserleri esasy çeşmeler bolup, olar häzirki zaman tarihçiler tarapyndan giýinde peýdalanylýar. Deli Türkmenlerinin sultanlygynyň irki döwrüne degişli bize gelip yeten has irki çeşme tarihçi Fahrettin Mübarek Şah'nyň Tarihi Mübarek Şahy eseridir. Onun takminan 1157-nji ýylda Multanda doglandygy, 18-nji asyryň ilkinji çäreginde aradan çykanlygy çaklanylýar. Allah orada 14 ýyllap hökümdar kowumlarynyň şejerelerini toplamak bilen meşgullanypdyr. Fahrettin Mübarek Şah, Şejere-i Mübarek Şah adly bu eserini Deli Türkmenlerinin sultany Kutbettin Aybeg'e sowgat beripdir. Denison Ross, Fahrettin Mübarek Şah'ny Arapça we Parsça şygyrlar ýazan Ben Hüseyin al-Merwerudi bilen garşdyryp 1927-nji ýylda bu eseri Londonda Merwerudiň eseri hökmünde neşir edipdir. Fahri Müdebbir lakamy bilen meşhur bolan Fahrettin Mübarek Şah'nyň Adabul Harb we Şuca, Sewiş we batyrlyk edepleri, Sewiş we batyrlyk edepleri Deli Türkmenlerinin sultanlygynyň harby sunnatyna bagşlanyp, onu şol döwürde ulanylan ýaraglar, atlary seyislemek, harby tilsimler barada gyzykly maglumatlar bar. Fahrettin Mübarek Şah gaznalylar bilen baglanşykly 18 sany şorta sözü öz içine alýan kitabyny Sultan Şemseddin il tutmuşa sowgat beripdir. On 8-nji asyryň 60-njy ýyllaryna çenli wakalary şöhlenendirýän esasy çeşme Tabaqat-ı Nasırı eseridir. Onun awtory Abu Omar Minhajuddin Osman bin Siraceddin Muhammed Cüzcani 1193-nji ýylda dogulupdyr. Onun Pirozkukda
Lahorda Eýranyň Gürgen welaýetinde Doglanlygy hakda maglumatlar bar. Ata-babalary gadnaly türkmenleriniň we gurularyň köşkünde hyzmat edipdir. Ol Deli Sultanlygyny Şemsilerin dolandyran döwründe Deliniň baş gadysy bolupdyr. Cüzjani 1260-njy ýylda ýazyp tamamlanan Tabakaty Nasyry adly kitabyny Şemsi hökümdary Nasreddin Mahmuda bagşlapdyr. Girişden we 33 san tabakadan, ýagny gatlakdan ýa-da babdan ibarat bolan bu eser umumy İslam tarihidir. Cüzjani kitabynyň girişinde onu ýazmagynyň sebäbini şeýle düşündirýär. Bir gün onuň eline peýgamberleriň, Emewi we Abbasi halifalaryň, ajam hökümdarlarynyň hem-de gaznalylaryň şejeresi bilen bagly bir kitap düşüpdir. Bu eser bilen tanışan Cüzjani öz döwrüne çen musulman netilşarlyklaryny hem goşmak bilen onuň üstünü ýetirmegi maksat edipdir. Eseriň ilkinji 10 baby peýgamberleriň tarihinden başlap gadnalylary çenli bolan döwrü öz içine alýar. Olarda halifler, Yemen hökümdarlary, tarihiler, Saffariler, Samanlylar, Beweyhiler barada maglumatlar bar. Eserim gurlara değişli baby hasam ähmiýetlidir. Sebäbi awtor bu arada kymmatly çeşmelerden peýdalanypdyr. Bartol Tabakaty Nasyryny gurlar hakda mühim çeşme diýip görkezýär. Eseriň inniki bablary değişlilikde Gaznalylara 11-nji baby, Selçuklara 12-nji baby, Sanjardan soňra Nişapurda höküm süren emirlere 13-nji baby, Nemruz we Sistan mäliklerine 14-nji baby, Eýýubilara 15-nji baby, Könürgenç türkmenlerine 16-njy baby, Şentebanilara we Gurmäliklerine 17-nji baby, Toharistan gurlularyna 18-nji baby, Gadna sultanlaryna 19-njy baby, Hindistanyň Muizzi sultanlaryna 20-nji baby, Hindistanyň Şemsi sultanlaryna Şemseddin il tutmuş we orun tutarlary, Şemtilere tabyn bolan hökümdarlara 12-nji baby, Gara Hytaýlylaryň we Mongollaryň çoduşlaryna 13-nji baby bagyşlanypdyr. Tarihi çeşme hükmünde Tabakaty Nasyryň ähmiýeti onuň awtorunyň öz ýazan döwrüne, ýagny 13-nji asyryň 1-nji ýarymyna değişli Demirgazyk Hindistan we Awganistan bilen baglanşykly ýazan bablardyr. Eseriň uly ähmiýetiniň biri onuň ahyrky babynda Mongol çözüşleriniň giňişleýin beýan edilmegidir. Mongollaryň gur we Gazna etraplaryny taýlamagyny öz gözü bilen gören Cüzjaniň Mongol çözüşleri baradaky gurrunlary hasam ygtybarlydyr.